Kesip görkezýän, hä? Ilki bazadan başlaýas. 8 santimetrden goýýas. Ilki matamyzdan bar, o zat etýäňiz. Boýnuň uzynlygyny alýaňyz. Men şu 60 santi şuň öz uzynlygyna görä edip görkezjek. Ilki 8 santimetrden şeýdip ölçäp çykýar. Ine. Onuň sekizden aňryk baza biçýär. Çyzýar. Standart men öz razmerimde daýjak. 19 3 sm zapas goşýar. 3 sm aşak düşýär. Böyle kiçijik. Ine. 19 düşýär. 19 düşen ýerimizden hem göwüs giňligimizi ölçýäs. Ýöne şuň bilen işimiz ýok. Mundan aňryk baza ölçýäs. 27 de men göwsüm. 27-ni ölçýäs. 5 santi zapas goşýas. Ine. Aşagynam göni mene giňligini alyp goýberýän şeý diýip çykdy. Çalaja içine goýup. Indi açylyşyny açýas. Obyçny gapdaly 7 aşak 8 açýas, dogrymy? Ýöne bundan näl bundan açýaň açylyşyny. Muny şeý diýip togaýaň. Indi açylyşymyzdan şeýle 3 sm süýşýäsine. Şundan şuňa 3 sm süýşýäse, muny şeý diýip gönleýäs. Soňra şu 3 süýşen ýerimizden gapdala 7 süýşdüge, oňuna şeý diýip birikdirýäs. Ondan isle ýokardan şu baratnigini bara kesseňem bolýar, ýokaryk getirip çytsaňam bolýar. Göni alsaňam bolýar. Men şeýlerägem edip bilýäňiz, biraz aşagyragam edip bilýäňiz. Aş göz öňüňize geldimi şu wagt şeýdip açaňyzda? Men-ä ýöne şeýle gönini gowy görýän. Göni bolsa, ine şu taýy şeýleje bolup durýar. Şeýdip kesip alýas. Wytyçka-da şuňa fransuski wytyçka atmaga owadan bolýar. Bulam owadan bolýar, ine bu giň bar, bun ýaly. Hem buny, hemem muny atsaňyz owadan bolýar. Ony nädip çyzmaly? Onam düşündirip geçäýin. Meň wytyçkam 28-de. 28 11 sant aşak düşýän 39 Göbek ýanymam 55. 28 39 55-ni belleýän. Ine. Ýüzümiň gyzaýşyna. Ine. Şuny 28 ýanymy. 29 Indi 10 santimetr göwsümiň aralygy 2 santim Süýşýär. 12 santimetr boldumy? Beýle 3 santimetr, beýle 3 santimetr. Indi bunda da aralyklaryny ölçeýär. 10 santimetr. 10 santimetr. Bunam şeý diýip gön çyzýas. 2 santimetr aşak düşýär. Şundan aşak 2 düşýär. Mundan hem bärik 4 santimetr düşýär. Mundan şuna. Indi bizde bunda uzynrak bolmaly, şu wagtda buň öz boýuna görä alýan. Ine, bu sentr bilen şu ölçän 4 santimde şeý diýip dogrulaýas. Islän ýeriňizden çyzmaly. Ine, muny şeý diýip çyzyp goýýarys. Bir ýarym iki santimetre dış tarapyndan belleýäs. Ine. Şeýdip çyzýas. Şeýdip çyzýas. Ine. Indi kesýäs. Mine. Häzir aptaçkasyny alnyşyny görkezjek. Buram şu tarap dakmaly waratnigine nadir biçip görkezýän indi. Indi ýaňky biçen mataňyzy, hawa, ýaňky biçen matamyz şul dogrymy? Şu kagyzymyzy, matamyzy üstüne goýýas, başga mata alýas dany. Indi aptaçkamyzy çyzýas. Şeýdýär. Şeýdýär. Mundan hem aňryk. Men size sampylap aýdaýyn. Men-ä gözçen bilen etýän. 9 santy süýşdi bar, ýaňky 8 9 santimiz. Şundan hem şeýdip süýşýär. Ana muny aýyrýas. Ondan ýaňkyny şeýdip çykýar belli. Mundanam 8-9 santim ölçeýäňiz. Şoň deňine çenli şeý diýip çykýar. Owadanja bolar ýaly. Dokuzyňyzy şeýdip ölçeýäňiz. Ine. Aptaçkamyz bu da. Munam şeýdip kesýärler. Indi aptaçkasyny alýas dogrymy? Şuny ýalakdan iki sany gerek. Ondan düzüw ýüzünden düzüwine bakdyryp, şeýdip çykdy şundan şeýle tikýär. Bu tarap tikilmeli. Çöwürýäs, uçjagaşyny kesýäs, ütükleýäs. Muny taýynlaýas. Ine. Şu aptaçka dogrymy? Şuny düzüwine düzüwine bakdyrýaňyz. Ine, şuny mataň düzüwine düzüwine bakdyrýaňyz aptaçkasyny. Ine, nol bäşden şeýle, şeýle, şeýle dikip alýas, ha. Bujagaş ýerini dikeňizden soň çekip durýar. Kesýäs. Bujagaş ýeriniň hem ujuny kesýäs. Uj owadanja bolar ýaly. Ha. Kesýäs. Soň çöwürýäs. Gaçyjyk bir zatjyk salyp çyka şu taý deşilmez ýalyjaga diýip ujuny owadanlaýas diýip ütükleýäs. Ütükläňizde-de şu dikini bar-a. Açyp ýöne ýüzünden şeýdip basmaň. Şu dik iki dikinini açyp ütükläp soň çöwürýäňiz. Şonda owadan oturýar şu dikini. Ondan soň aýrylaga diýip pautinkalap goýberýäňiz. Işlik daksaňyz işlikleýäňiz. Indi şuň waratnigini alýas häzir. Tam bolsun. Ine. 45 santimetr. 45 santimetriň hem ýarpy 22 ýarym bolýar. Zapasy bilen şo 22 ýarymy alýas. Aý, 23 edip şu çykyşyny Men şuny lekal etjek-de, hä, şeýle dogruja edip kesäýin-ä. Soň siz ýalňyşmarsyňyz ýa. Ine 22 ýarym. Gördüňmi? 22 ýarymy şeýdip ölçeýäs ýani. Bärimizem 9 santimetrden. Şul araňy näçe alan bolsaň, 10 alsaňam bolýar, 8 alsaňam bolýar, 9 alsaňam bolýar. Waratnigiňi näçe uly etseň, şoňa görä şu taýynyň aralygy bar, ana şuňa bakdyk. Şunyňam şonça santi bolmaly. 9 edip ölçeýän. Bu taýynam 9 edip ölçeýäs. Ine. Şeý diýip gös-gönje diýip kesýäs ine şuny. Ýöne. Munam bir-birine bakdyryp sürüp, soň çöwrüp, bu taýyny aýratyn dakmaly. Indi şu jagaş ýerinden şeýdip çyk, 3 santijik kesýäs bir çüňkünden. Indi. Şu 3 santi näme üçin kesilýär bilýäňizmi? Ýaňy şu açylyşda, ine şuňa seret. Şu açylyşda şu taýyny 3 santi aýyrmaly diýdim-ä. Ine 3 santini şeýle göni çyzyp, şu taýy şeýle getirdik-ä. Şu 3 santi kesýän 3 santimiz waratnigiň şu taýyna girýär. Düşündiňizmi? 3-den köprägem kesildi öýtýän. 3 bolmaly şunda. Aý umuman siz özüňiz biçeňizde santyma şu 3 santi şu taýyk girmeli. Ine şeýle. Soňam şeýle bitmeli. Düşündiňizmi? Ine ine. Bu soň şeýle bolup durýar. Aý ýyrtyldy. Ana bu da beýle girýär. Ana bu da beýle aýlanýar. Düşündiňizmi? Ine. Şeýdip görkezäýin şuny ýarty ýarsyny. Size has düşnükli bolar ýaly. Düşündiňizmi ine? Şu waratnik şuňa girmeli. Düşündiňizmi? Hawa, ine, şu şeýle bolup gidýär. Bulam şeýle aýlanýan ýeri. Bula waratnigimiz. Gön şulaň özünde alýaňyz, a santyma santy dogruja çykýar. Şuny, şuny, ine. Arka tarapam obyçny. Gapdala ýedi etdiňizmi, gapdala ýedi, aşaga üç santyjyk düşäýiň. Ondan uly düşmäň. Sebäbi ondan uly düşýäňiz-ä, waratnik yza gitmegi mümkin. Näçe kiçi düşseňiz, şonça-da gowy, eginde, şu boýnuňda galypjyk dursa owadan bolýar. Düşündiňizmi? Boldy.